Salam, Atavatan TV YouTube kanalynyň mähriban tomaşaçylary! Atavatan TV-de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 17-nji noýabryndaky sanynda. Arkadag şäherinde Türkmen oba hojalyk uniwersitetiniň täze binalar toplumy gurlar. Germaniýada türkmen-german işewürler maslahaty geçiriler. Merkezi Aziýa ýurtlary we Amerikanyň Birleşen Ştatlary işewürlik platformasyny döredýär. Dünýä çempionaty 2026 Türkmenistan ilkinji duşuşygyny geçirdi. Geliň indi bolsa habarymyza giňişleýin geçeliň. Arkadag şäherinde Türkmen oba hojalyk uniwersitetiniň täze binalar toplumy gurlar. Şu gün Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow Arkadag şäherine iş saparyny amala aşyryp, bu ýerde iş maksatnamasyny geçirdi. Watan habarlar gepleşiginde bellenip geçilişi ýaly, iş maksatnamasynda oba senagat toplumyna degişli desgalaryň gurulmagy möhüm wezipe hökmünde kesgitlenildi. Döwlet Baştutanymyz Arkadag şäherinde guruljak Türkmen oba hojalyk uniwersitetiniň täze binalar toplumynyň ýurdumyzyň Oba hojalyk ministrliginiň Ylym-barlag däneçilik we ekerançylyk institutlaryň, şeýle hem Mary welaýatynyň Ýolöten etrabyndaky Ylym-barlag pagtaçylyk institutynyň täze guruljak binalaryň taslamalarynyň taýýarlamalydygyny, olaryň ýokary hilli amala aşyrmagyň degişli ugruň ösdürmeginde möhüm orun eýelejekdigini aýtdy. Şeýle hem hormatly Prezidentimiz uniwersitetiň garamagynda ekerançylyk ýerleriniň, ýyladyşhananyň, dürli görnüşli döwrebap oba hojalyk tehnikalaryň bolmalygyny belläp, talyplaryň ekinleriniň hasyllygyny ýokarlandyrmak, zyýankeşlere garşy göreşmek endiklerini özleşdirmeklerine ünsi çekdi. Şol bir wagtyň özünde uniwersitetiň talyplarynyň, mugallymlarynyň hem-de alymlaryň ylym, okuw we ýaşaýyş-durmuş, dynç alyş şertleriniň talaba laýyk bolmagyň wajypdygyny ünsi çekip, hormatly Prezidentimiz ýakyn geljekde Arkadag şäherinde kämil derejeli hünärmenleriň taýýarlanylýan ýokary okuw mekdepli, ylym-barlag institutlary bolan döwrebap oba hojalyk şäherçesiniň döretjekdigini belledi. Germaniýada türkmen-german işewürler maslahaty geçiriler. German ykdysadyýetiniň Gündogar komitetiniň guramagynda 2023-nji ýylyň ýigriminji noýabrynda Berlin şäherinde ýerleşýän Humboldt-Karre Berlin Kongresler merkeziniň mejlisler zalynda türkmen-german işewürler maslahaty geçiriler. Bu maslahata Türkmenistanyň Söwda-senagat edarasynyň we beýleki döwlet edaralarynyň wekilleri hem-de ýurdumyzyň telekeçileri gatnaşar. Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygyň häzirki gün tertibi ara alnyp maslahatlaşyljak bu işewürler maslahatynda söwda-ykdysady gatnaşyklaryň ösüşindäki oňyn netijeler seljeriler. Türkmen ykdysadyýeti oňyn pikirler we teklipler, jogapkärli, ygtybarly hyzmatdaşlyk üçin hemişe açykdyr. Şu nukdaýnazardan, Berlin şäherine geljek türkmen-german işewürler maslahaty uzak möhletli söwda-ykdysady gatnaşyklary giňeltmekde möhüm ädim bolar. Merkezi Aziýa ýurtlary we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň işewürlik platformasyny döredýär. Merkezi Aziýa ýurtlary we Amerikanyň Birleşen Ştadynyň arasyndaky döwlet-hususy pudagyň dialogyny güýçlendirmek maksady bilen işewürler platformasyny döredýär. Özbegistan, Gazagystan, Gyrgyzystan, Täjigistan, Türkmenistan we Amerikanyň Birleşen Ştatlary bu platformyň döredilmegine gatnaşar. Bu barada özbek metbugaty habar berýär. Işewürlik platformasynyň maksady sebitleýin ykdysady integrasiýa, özgertmeler, döwlet-hususy dialogy, innowasion we daşary ýurt maýa goýumlaryny çekmek arkaly ykdysady howpsuzlygy ösdürmekden ybaratdyr. Biznes bäş goşmak bir platformasynyň ilkinji ýygnagy 2024-nji ýylda Almatyda, ýagny Gazagystanda geçiriler. Bu işewürlik platformasy S bäş goşmak bir formatynyň üstüni ýetirer we Merkezi Aziýa bilen Amerikanyň Birleşen Ştadynyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygy güýçlendirer. Dünýä çempionaty 2026 Türkmenistan ilkinji duşuşygyny geçirdi. Dünýä çempionaty 2026-nyň saýlama tapgyrynyň E toparçasynda çykyş edýän Türkmenistanyň hem-de Özbegistanyň milli ýygyndylarynyň arasyndaky duşuşyk geçirildi. Onda Türkmenistanyň milli ýygyndysy oňat görkezen hem bolsa, utuk gazanyp bilmedi. Duşuşyk üç bir hasabyna Özbegistanyň milli ýygyndysynyň peýdasyna tamamlanyldy. Duşuşygyň birinji ýarymynyň iň soňky minutlarynda, ýagny 44 dördünji minutynda ildeşimiz Meýlis Durdyýew hasaby bir nol edip, Türkmenistany öňe çykardy. Ýöne duşuşygyň ikinji ýarymynda Özbegistanyň ýygyndysyndan Otabek Şükürow 57-nji we 77-nji minutlarda we Eldor Şamyradow 90 goşmak birinji minutda gol geçirip, öz ýygyndysynyň ýeňiş gazanmagyna mümkinçilik döretdi. E toparçasynda beýleki duşuşykdaky Eýranyň ýygyndysy Gonkongyň ýygyndysyny dört nol hasabynda utdy. Bu duşuşykda bolsa Serdar Azmun iki gol geçirip, ýygyndysynyň ýeňiş gazanmagyna uly goşant goşdy. Bu toparçadaky nobatdaky duşuşyklar 21-nji noýabrda geçiriler. Şonda Türkmenistanyň ýygyndysy myhmançylyk Gonkongyň ýygyndysy bilen duşuşar. Özbegistanyň ýygyndysy bolsa şol gün Daşkentde Eýranyň ýygyndysyny kabul eder. Mähriban tomaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek islän habarlarymyz şulardan ybarat. Gepleşiklerimiziň indiki sanynda görüşýänçäk, hoş, sag boluň!